Bugün bedenimizi ruhumuzdan ayırarız. Ölümüz yok. Astral seyahata çıkacağız. Astral seyahat näme? Astral seyahat näde edilýär? Käwr usullar bilen aňyň bedeninden daşyna çıkmasyna we astral ölçege geçmesine astral seyahat diýilýär. Astral seyahat jan diri we ruhyň bedeni taşlap başga ýerlere gitmegidir. Astral seyahat düşlerin nädogry kesitlenmegi netijesinde mistik elementlere karşı adamların ecelliginden dörendir. Aslında lucid dream, yani yarı oyu düş tecrübesinin yanlış düşündürülen ýagdaýdyr. Astral seyahat etmek isteseňiz, onda bu seyahatlarda gaty känzatları öwrenmek bolýarsyňyz. Astral seyahat etjek bolsaňyz, ýatjan ýeriňiz rahat bolmaly. Rahat yatakda yatyp, daşarky dünýäden aragatnaşyňyz düýünden kesmelidir. Bu ýagdaýda daşky urşagyň amatda bolmagy hem möhümdir. Beyni alfa ýagdaýynda bolmaly. Şeýlelik bilen astral seyahat edip bilerseňiz.